Ma, Halding'daki itin düğün köşelerinin ifen. Turazın da onu. Mes hayran. Gülýalakda zyňyp bormy? Häzir qaqaň işden gel qaqaň yer. Ma, sulatlar koymada sere sırov geçip turazın Allah'ım. Goý, zyňma qaqaň yer gülýalakda zyňyp. Gece mene koydum o bollula yiyecek ha. Goýa oglum doýanmarsaň qaqaň yer. Ma, muňa seret krasov kamer tılıp duraw. Mene mızın terasına ajak kelim sportdan. Handyňyp bir gör. Mes bolýaňda sen. Dursun tikiştirip qaqaňa yer. Sen näme geýsen şonu geýer. Ma, düğün kalp veren futbol kan razmayan yalnız salıptırlar. Mene dostum birine berjek. Dostun belanı gaytıl ödüm yer. Aýtdymam, papaňa yer diýip. Näme gayman? Bekemge yer. Keýwany. Hani? Qaqasy. Şu situasiýa sizniň manysyna hiç düşünemokdan. Eyvah. İtiňaň sada olaýdaýynmy? Ana masallyýly. Sen iş tapar bilen gitdiň awada. İýdiňe dolanyp geldiň bir näçe günden soň. Menem aşganamyzda bir görmegöý owadan zenana bilen amul kalwasyndan tigirläp iý oturan bolsak, ana şoňa situasiýa diýilýär. Onna senem iş tapar bilen bir ýere gitsen. Ha. Öýe gelen wagt menem bir erkek adam bilen amul kalwasy iý oturan bolsam, onna şoňa da situasiýa diýilýärmi? Yok ki, ona eýen. Azgınçılık değil. Amur kalmasalar yakına. Ay sorun başını. Koysalar de. Ne yapalım? Şu vakti koyalım. Qaqasy. O daýy lampasy köýüp durşun çarşaýda. Men näme olsam elektrik mi? Qaqasy. O banýaň turbasy bitip dur şonu açyp beräýdi. Men näme olsam santexnik mi? Bit. Qaqasy. Ha. Muňa seredäýdi. Gapyň gulpy döwülip duran çalyşyp beräýdi. Men näme san ussama çalsaýdyň ha. Cemal. Naharalla. Men näme saňa power mi? Özüň bişiriber. İşten açık olsun. Sağ ol. Kim pulun yitirday? Pul yitiren mami. Men yitirdim. Paçkal kim pulun yitirdi? Men kızlar zügüm sola. Kim paçkal? Men Rzinni. görmän ol. Anam zügüm varlaman men kidiyanlay men kaşola bolsun näle bro. Men nime o? Bir paçka. Rzinni daşı. Sen kim agam? O men. Otursana öýüň men şodum öýlüňlay. Ay şun koýawsa. Baryan. Agam. Enesi şu Rzinni puluňyzyň gaçyp durataydy. Rovaç Laguna Beach villalar toplumunda Saçyňyzdan gylyňyz gaçsa da özüňiz jogap berýändir. Bu material nämeden? Notebook materyali ile şunu. Be, Xitaylaryň notebook materialym çykar uğradylmy? Bahasy näden? 1600. Ay garýansyň arasyna original bilen Xitay. Bu musor näme ýa? Svejse gelen ýukka musur da, şulak geller böyle. Ay Xitaydan moňaýdan samolyot. Ya hava. Eýlemi ýa? Ay Türkde de perkar gelmämi? Kuş geýjek bolsaň şulardan alsana, täze gelir şular. Aşağı Avrupa ýany hede. Doğru piyano değil hava netmi? Ne tekiri var ana. Kuşum tamam ama la satıcı saklamam yerli. Bak gelmeli olsan Abdullah kikili sıktır bir. Ama tapavda yönü Abdullah diyen var. Kigli diye de oturaydı. Seydillah kigli Abdullah. Ana Pierre cala. Şulara ön kıylem dedi de bağda diyen geçen ağaydı. Ön kıylem ne la? Kârden gel ön kıylem oturdu. Ay şey diyen mal. Allah korkla ispalasıklarda ne diyeceğim? Balak mı ha şu cinsi değil de ha. Cüveferet cüvef şeyle oldu cinsi değil ya şu an bize. Cinsi değil bize sen yani. Koşun kakep kalan nereden ay? Ya şundan tıskit katan bağım. Ya şundan verer Nokia. Sağ olun. Gelmeyenin. İskam. Gel atma. Ay ayaz var. O da kov zirkli tağımlı var. Su çıkarttır işten ay. Murat'sın. Ha. Zirk tağımın düğünün içine mi? Yuh. Yüz şakadından uyup verir yerim. Kaymazığından.
Al içsin oğlum. Yani? Yüz cağızından ya. Ayırla oğlum sana çayını. Ayır baban yüz cağızından çayın. Düğünden içmem. Ayır baban.